Akşamınız hayırlı, hormatly vatandaşlar. Bugün ine ataşym o Merdan iýleşimiz bilen size bir kiçiräjik bir o taryhy, taryhymyzdan o gurrun bereriz bahana bilen. De köpden bäri biziň asyl meselemiz ýanky syýasy mukan diýip seredýärler köp iýleşlerimiz. O siyasat bar ýöne siyasat biziň işimiziň içindäki bir kiçiräk bir bölek. Biziň duran zadymız başgadyr ýanky siyasat hem şunuň içinde bulanmaly bolýar-da. Inde biziň köne atalarymız ine köne diýende bizde bilmedim ýanky näçe ýyly göz öňünde tutýarlar bilmedim ýöne men şuň Merdan iýleşimiz bilen bilelikde 2200 ýyllyk tarihten başlap aslında ondan hem könerek näme gitse boljak ýöne şoňa çellik gidilip bolmaýan tarihte iz bolan tarihçilaryň ýazan meselesi boýunça onu gurrun etmekçi bolýas. Biziň atalarymız ine nähil döwlet gurupdyr, nädip ýaşapdyrlar. O düşünjeleri, pikirleri, hatda dinleri nähil we şuňka görä nähil üýtgeýä ýa-da şuňky öňkä görä gowumy erwetme, ýani gowy erwet sözüne halaýas. Şonuň üçin ine şol nemede terside deňeşdireriz biz bu nemeni. Indi o neresinden başlaly diýsek neme ýene birinji döwlet düşünjesi diýýäs. Döwlet sözüniň özüne alaly. Döwlet sözü öň ýok-da. Belki 1000 ýyldan hem soň gelendir döwlet sözü. Ýöne ondan hem bu söz ýok-da. Bu sözüň ýerine näme bar diýip sorasaňyz bir çylşyrymly bir mehanizm bar. Ýani guruluşy hakykatdan hem gaty çylşyrymly il, soň gün diýerler-de. Şonuň ýaly nemeler bar. Merdan agam bir okan nemesinden iyi beripdir. Şo taýsir etip ýanky sözleri ýatmasy aljak-da. Ýazyp uğradan nemelere men bunu bir gezek okudum, dolu okumadım ýanky nemeni. Siziň bilen hem paýlaşyp bilerim. O kurultay Kaan diýeni neme padşah diýip o biziň ýanky şu günümizde padşah da şo taýdaky bir syýasy baş tutan hökmünde kabul edin. Kaan. Soň töre, buyruk. Bular hemmesi o 2000 ýyl öňe değişildi. Bir giden ýanky 1000-nji ýyla çelli bolan bir düzgün tertibiň nemesi suraty da bu. O buyruk, misal üçin buyruk sözü var. Ay gücü, o şat ýabygy, bitgici, bitik, misal üçin petek diýerse petek sözüniň gelip çykýan ýeri bitik olan Xitaylaryň dilinden geçen bolmaly diýip aýdýarlar. Ýani köne näme. Ýani ýazyjy, soň ine bitici ýa-da tagmaçy diýip geçýär-de. Suwbaşy, toýgun günümüzdäki deputat diýen meselemiz. Toýgun. Toy, ine pikir edim toy var. Toy diýmek näme? Meclis diýmek. Ýani kurultaýdaky aslında kurultoy. Şo taýdaky toýgun ýani toýçu diýilen ýaly. Ýani meclis we meclisçi deputat bolýar. Soň kün ýa-da gün Tarkan, Apa, Erkin, Uluş, Kut diýip gidýän nemeler. Ýani 2000 ýyldan soňky 1000 ýyla çelli biziň atalarymız ine şunuň ýalyk bir sistemanyň içinde ýaşapdyrlar. Ýani kurultaý bolupdyr, meclisi, ýene nämesi. Soň onuň içinde meclisiň içindekiler ine toýgun diýipdir. Soň kün var, halk, misal üçin halk ine bizde şu gündäki ýaly ýa-da Arap imperializmindäki ýaly raýat diýip gyra çekmändirler. Kün misal üçin ilim günüm näme bolmasa Diyelim onun
O ayın Ayın günün günün doğmasını doğmasını yakı. diye. İyil o taydaki devlet, o gün halk. No. O Halk. manisine O. geliyor da. Yine şu taylardan geliyor yani bize gün sözü şu an başka bir mani ya da hiçbir mani de veren yok da. Son ya bir kıynaçlı yine kut sözü var. Kut o kutlu sözü vardır. Kutlu sözü yine şu kut sözünden geliyor. Kut. Yok nemede G harf Bak, yani ulanın da. bağışlamak. Nava Hmm. bağışlamak hem neme e, avrayı büyük adam diyilen yankı nemede geliyor. Misal için devletin başındakılara o kutlu diyorlar. Kutlu demesi var. Ha, bir dini tarafları hem olmalı bunun. Yine Yani bağış o edilen bahşedilen o şeyler olmalı. bahşedilen ne? Kutlanan bağış Misal edilen için o. neme bahşedildi. Yurdun başına kimi Tamam. misal için kültigin deyip könenemeler. Yani biz bu zatları hakikaten hem o bilemiz yok. Türkiye'dekilerce de bilemiz yok. Türkiye yoksam yani nemeye göre uzak da şu yazıların tapılan yerine göre has uzak. Biz has yakın. Haçan tapıldı 70. 80. yıllardan tapıldı 70. olaymasa. 70. yılda SSR dövründe SSR'ın teritoriyasında Mongolya'da yani Mongolya'da bizim atalarımıza deyişli yani dine bizim değil ahli Türkiye halkların atalarına deyişli yazılar tapılıyor. Son buna ilk bilen Türkiye çıkıp has genişleyin içini okuyup yani tercüme ediliyor. Nereden Hollandiya'dan mı bir yerden biri tercüme ediyor. Yani şu tercüme eden vakti bu Türklerin atalarının yazısı deyip aydiyada. Şu vakti çelle bizim yankı köyüne dövrümüze değişli yazı zat bolmandır. Son kızıklı tarafı şu yazıda o yazının adı yankı Orhun yazılar değil ya. Yazıklar o. Ama bunu Türkmence belki kızıklansanız demede bolmalı. Yusuf Azmo'nun kitaplarının içinde geçeceği yani ayratın bir eser hükmünde bilmedim var mı yok mu yani kitaplarının içinde geçeceğin olmalı Orkun yazılarının. Ee, Yine şu tayda şu yazıların içinde yani devletin kuruluşu devlet ve halk barada gururlar geçeceği yine Oğuz Oğuzlar barada yani Günvatar'a göç eden Türklere Oğuz deyip ad veriliyor yani yine şu taydanın biz köyünde biliniyor da. Bu yazgılar kaçan yazılıptır deyip sorarsanız 8. asırın nemesi. 7. 8. asırlarda yazılan, yazığa geçirilen yani yazığa geçirilmeden önden her devam edip gelen bir düzgün tertipler var. Son e, yine şu tayda yine Oğuz sözü, Türk sözü ilkinci gezek yazgıda ulanılanı özen biz öz atalarımız tarafından ulanılandığını görüyoruz. Yani yine bir zat üstü çekecekte. Yine Türkmen sözü yok şu devirlerde. Şu devirlerde Türkmen sözü yok. O Türk söz var. Türk deyip esası hem umumunu nemede görüyorlar. Son Oğuz deyip bir nemen alıyorlar. Oğuz'un gün vatarı göç eden Türk tireleri. Şu devrim gün vatarı. Gün vatar diyenem Hazar'ın yakası indi. Hazar'ın Indi üst tarafı Altayları o. Pükredin Kafkasya. Mongolia tarafları. O tayı eyyem gün doğur bolup galyada. Hazar gün vatar oluyor. Yani gün vatar diyen hazır bizim şu an Özbekistan'ın, Kazakistan'ın, Türkmenistan'ın bolan yerlere, şu taylara. Şimdi Oğuz sözüne de geleli bu tayda. Aydıp geçeyim. Merdana senin fikirlerin cemle verirsin de sana sözü yetse. Aa, yo söz verir ya. Değişik yani. Ee, Şimdi Oğuz dilinde Oğuz sözünün dürlü pikirler aydılya yönü esası iyin köp köp alimler tarafından kabul edilýäni ýa-ni tirelerin ya da taypaların o tire taypa diýip söz yok. But diýip söz var. Budun diýerler. Yani boy diýmek.
Yani boy sözü şu but sözünden geliyor. But sözünden öğrenilip gelen sözün biri olmalı. Son yine boyların birleşmesi, yani boyları ok hükmünde görýän ekenler. Her bir tirany ok deyip son ok o uz sözem köplük manyny berýär. Oguz, misal üçin göz, diz ilendäki köplük manyny berýän demeye goşulmady bize har. Ine şol soň üýtgäpdir, ýani misal üçin salyr re bolup üýtgäpdir. Soň şon ýaly bir nemesi bar. Munyň nemäni birazrak okasaňyz aslında ýazýar zatlar, ýani türk taryhy, türk diliniň taryhy diýip nemeseňiz. Indi men muny näme üçin gurrun berdim? Indi biz türkmen, olaram türk diýip bir näme aýdýar-da. Türkmen sözü Arapların gelmegi bilen bilelikde başlaýar. Ýöne bir gecede ýa-da bir ýylda bolan bir waka däl. Gatykän ýyl, ýani belki de 500-600 ýylyň dowamında dören bir at. Nädip baba döret diýip sorasaňyz, ilkinji Seljuklular bilen başlaýar. Seljukluda türkmen diýip at alınýar. Ýani näme üçin? Ýani Seljuklar berilýär o at diňe. Seljuklu üçin berilýär. Ýani türk Türk diýip bilinýär. Sebäbi Arapların ilkinji çeşmelerinde Türk diýip geçýär. Soň Arapların 10-njy asyrdaky Abbasi ýani halifalygy döwrüniň çeşmelerinde eýýän Seljuklar ýöne diňe Seljuklar türkmen diýip bilinýär. Sebäbi Seljuklu bilen ýani sözleşme, aňlaşma edýärler. Ýani Seljuklu olara esker hökmünde hyzmat edýär. Soňra bu Seljuklu başa geçýärler şo döwürde. O näme girip durmaly. Umuman Seljuklu bilen Abbasilerin arasında bir ılalaşyk bolýar. Şu ılalaşygyň netijesinde de Araplar ýani Seljuklulara türkmen diýip ad berip başlaýar. Soň türkmen ady syýaslaşýar bu wagtyň geçmegi bilen. Ýani syýaslaşmagy näme bilen bagly diýseňiz, o din bilen bagly. Sebäbi şeýle bir zat bar. Ýani İslamiýetde daş döwrüniň musulman bolmagyny mejbur etjek bolýandyrlar. Misal üçin musulmanlardan 10 manat salyt alýan bolsa, musulman dällerden eýýän 500 manat, 1000 manat salyt alýarlar. Ýani gatykän salyt alýar. Näme üçin edýärler muny? Musulman bolsun diýip edýärler. Soň şo taýdaky göçebe oguz nemelere, tirelere hem soň mejbur ýene bir tarapda Harizmşahlar, soň ýokarda Buhara taraplarynda eýýän beýleki hanlyklar ýene nämeler garaz eline güýji geçen salyt aljak da daş döwründen, daşynda hereket edýän o tire taýpa bar bolsa şolaryň hemmesinden salyt aljaklar. Soň şo salyty az bermek üçin bizem türkmen diýär-de, Arap çeşmelerinde geçýär. Bular ýanyna baran wagtyň musulman bolýarlar, gaýdan wagtyň dinden çykýarlar diýip nemeleri var, ýazgylary, gatykän ýazgylary bar Araplaryň. Sebäbi o syýasy bir zat. Soň 15-nji asyra gelinende eýýän nemeler ýani näme diýär İsmail Şah ýene näme bu nemelerin döwürleri başlaýar-da. Olar soň hemmeden salygy aljak-da. Şo salygy bermejek bolup eýýän moda bolýar. Ýani türkmen bolsaň salygy töläme diýip kirediň ýa. Salygy tölemejek bolsaň türkmen bol diýerler-de. Ýani oguzluk nemesinden uzaklaşýarlar şeýdip. Ýoksa Seljuklu yıkıljak wagtdan oguzlar bilen söwüşýändir, ýani demir gazykda. Elmudamada Seljukluň özem ýoksam oguz. Şonda da ýani dinne, islama öwrenen soň dowamly söwüşýär. Ýani oguzlar iň soňy o döwletiň yıkylmagyna sebäp bolýar. Ýani Seljuklu dargaýar. Seljuklu ýene aslında ýani iň soňky yıkılış nemesini oguzlar amal aşyrýar-da.
Oğuzlar, şo döwürki Oğuzlar hem soň 15-nji asra çellenmesem türkmen bolmaly bolýarlar. Salgytdan gaçmak üçin. Bu taýda indi neme dele ýanky türk nemesine gelele Merdan ağa. Sana söz bereyim soň men nemede ine o nähili nemeler bardy sen okan wagtyň gören zatlaryň. Endi Ştaýda türkleriň öňkü döwlet düşünjesini bir nähili diýsem bir prosesli ýöreýänligini görkezýän bir neme bar. Kim şol Ibn Halid mi? Neme hem hazar döwletlerine aýlanýar hem şol mabene neme amdere öwleser dereň arasyndaky türkleriň arasynda bir aýlanyp gaýdýar. Yani razvedka var ya da. Neme Ahmet İbni Fadlan mı? İbn Fadlan'ın nemesi ýazgysynda da var şol meclis barada gurulýar ya da. Kurultay barada. Nähildi? Ne o kurultay barada aýallaram gelip ses alıp ses berip durlar diýä. Bir garadan oturan bir kirleje çopanam bolsa gelip sesini bunyňyz beýle bolmaly, bunyňyz beýle bolmaly diýip. Şonu bir ýöne göwnetmeçilik görnüşinde ýazypdyr da. Näme edip nähili. Hynetten ýöne şol teňligini her bir adamyň, ýani ilde ýaşaýan her bir adamyň goşundy bardygyny görkezýär hynetten. Indi aňaryk barsak, ene gök türklerindäki düzgün il nemesi da ýani düşünjesi, ýani şu wagtky döwlet diýip aýdaly. Şol indi Kaan bolupdyr, ýani gaýçyň syýasy bir lider diýip aýdaly da, şo ýurda gerek wagty neme bolupdyr, ýani goşuna da baş tutanlyk edip bilipdir, ýani gurultaýa da gatnaşypdyr. Şol gurultaýda ýani nähildi şu wagtky meclis diýip aýdalyň toýda gurultaý. Gara ýylda 3 kere geçirilýär eken. İlk nemede ýa çykanda Tomusda biram neme güýjek. Indi şol sonda ýagny meclisde kimler gatnaşypdyr? Ýani Kaan gatnaşypdyr. Kaanyň aýaly hatun diýilýär da derece berilen. Ondan premier minister şu wagtky aýgüýji, buyruklar, ministerler. Ondan suwbaşy serkezde, ýurdun serkezdesi, Goşun başy da. Ondan bürokratlar bar. Ýani Tarkan näme diýip aýdýar? Bittiçi tamgaça ýene bürokratlar da iş edýän adamlar. Ondan şol toygundy ýani ýani ýanka sananlama hemmeden meclis eýeler bolýar. Ondan içinde Tarkan apa erkin diýä. Ene bularyň hem öz derecesi bolupdyr içinde, ýani söz alyp söz berme, ýani öz goşunty bolupdyr da. Ondan şu taýda şol adamlardan daşaram her bir halkdan, her bir isleýän adam gelip gatnaşyp bilipdir, ýani gurultaýlara. Ýani ýurt derejesindäki bolýan nähili diýen bir maslahatda uly meclis. Buna ýurtdaşyndaky goňşularyndan hem gatnaşmana mümkinçilik beripdirler. Ýani ilçiler mi? Ilçiler. Bularym ýani olaryň bähwidine, ýani goňşuçylyk gatnaşyklaryna da bir bähwid boljak. Bularym diňläp oturup diňläp bilipdirler da. Şonuň ýaly ýani edil şu wagtky ýaly nähildi monarh diýjek bolýarlar da, Kaan ol monarh däl, Kaan ol. Ýani güýç ýek özünde däl eken-de. Indi şu wagt kanun diýip bir zat bardyr, çykarýarlar. Ol şonu Kaan çykaryp bilen okan öz başyna. Ýöne töre diýerler, şo töräni şöyle töre çykarsak bolarmy diýip teklip edip bilýär eken, ýani toýa, meclise de. Onuň mecliste şol kabul bolsa ýöreýär da. Ýanky Kaanyň üstünde bolýan bolmaly. Kaan öz başyna kabul edip bilen ony. Meclis kabul etse töre ýerlikli ýörek diýip bolmasa
atylýar-da ýani. Hiç peýdasy ýok degesiz diýip. Şonuň bir nemesi bar, mysaly bar ene Bilge Kağan. Öz döwründe Kağan bolanda şol Hatay bilen gatnaşyklar, goňşy Tibet gatnaşyklary bolanda Buddizm ile Daoizm diýen bir inanç bardyr. Şonu ýurdun içinde ýaratmaga ýani teklip beripdir da mejlise. Onsoň mejlisem ýani toy ýerlerde toy gün diýenleri şonu Türk'ün yapısyna ýani kulturyna gawat gelenok diýip şonu gaýtarýarlar da ýürürlige girenok şol. Şonuň ýani Garşy çykypdyrlar da. O garşy çykyp şonu gaýtarypdyrlar şol neme teklebi. Doğru. Soň men bir neme ine şu toýgun bilen baglanyşykly aýtjakda toýgun kurultaýyň nemesi agzalarda. Bular nädip o taýýa diýip sorak döräpdiler şo döwürde. Olar saýlaw bilen gelenok ýa-ni saýlaw şeýle saýlaw bolýar. Mysal üçin bir owanyň ket gudasy ýa-da hany ýa-da bege diýeli, ýa-ni beg sözem soň gelýär, beg sözü Farsçadan gelýändir. Indi şol Şat hawa şat ýene nämesi de umuman şol bir kiçirek gruppanyň diýeli. Şonuň başyndaky adam gelýär, ine men şunça şul owanyň demesi. Toýguny diýär-de deputaty men diýär. Ýani tanalýan, bilinýän, toýgunlar hem şeýdi emele gelýär. Bizde günümüzde şo zatlar yok. Aslında bizim guruluşumuzda var. Ýani toýgunly ýa-da mejlis meselesi. Ya hemme zat var. Ine o bitici var, o tamaçı diýmek ki ýazyp o hemme zaty tasdiklap ine kanun bolup diýip neme dip bilýän ekenler. Soň o kanun hem ýazgyly hem ýazgysyz görnüşde amala aşyrylýan eken. Hem ýazgyly hem ýazgysyz bolsa da töre diýip ýa-ni konstitusiýa. Bize günümüzde konstitusiýa diýerse şo öňkü bizim atalarımız töre diýip aýdýan ekenler-de töre sözüni. Ol ýöne haçan ulanyp başlapdyr töre sözü onu bilemok. Ýöne şol ýa-ni döwlet ýa-da il dolandyrşanyň içindäki esasy neme kanun. Ýani şol ýa-ni kanun hem üstünde. Eğer şonu bozacak bolsa ýa-da şonu ýerine ýetirmejek bolsa onda şonu ýa-ni baştan aýryan ekenler. Onun yerine başka bir yerini saylamalı diýip karar alınýan eken. Garaz şu wagt Ýewropada ýa-da ösen ýurtlarda işläp duran bir mejlisin misaly. Ine biz bu 2000 ýylyndan şeýle ýaşaýan ekenler bizim atalarymız, o enelerimiz. Soň indi ýene bir neme ýere aýdyp geçdiňde hatun diýip. Ine hatun diýmek aslında şazenany manysyna gelýär. Soň günümüzde kadın ýa-da hatyn diýip üýtgeýär. Bizde Türkmenistanda ulananamok, Türkmenistandaky özbeklerimiz ulanýar. Ýöne aslında bizim ol köne sözümüz. Aýal sözem bilemok onuň etimologiýasyny ýerden gelende. Ýöne erbet bir manysy ýok bolmaly ben düşünşüm boýunça. Ýöne hatun diýmek şazenany, ýani şu padşanyň aýaly bolýar, onuň hem gaty uly syýasy güýji bar. El-Müdama nirde ýygnak mejlis bolsa olam hökman suratda bolmaly. Ine şu gün Ýewropadaky prezidentler, premier ministrler aýallar bilen bile gidýändir köp ýerlere. Edil şonuň ýaly ýa-ni köp halatlarda ýeke-jöwzem karar alyp bilýän eken. Karar alma güýji bar. Ya bir aýalyň. Ne soň ýene bir gyzykly zat bar, ýa-ni gün diýilýän, ýa-ni gün halk meselesinde. Indi şu günkü gündäki ýaly neme ýok. Bir status kan aýrymy ýok. Sebäbi bir sany kanun bar, şo kanun mysal üçin bunuň üçin bu kanun değişli, garipler üçin bu kanun değişli diýip ýok. Mysal üçin Kur'an-ı Kerim'i alsan
Gullar üçün aýratyn bir nämäni aýdyp geçýär. Baýlar üçün ayrı bir zat aýdyp geçýär, garyplar üçün başga bir zat aýdyp geçýär Kur'an-ı Kerim'in içinde. Ýöne bizde o zatlar ýok. Ýani gulçuluk demesi son giç döwürlerde giripdir. Esasen İslam bilen tanışan döwürlerinde giripdir. Ýöne bizde o status meselesi ýok. Indi mene bir video görkezeýin. Merdana bu videoda Araplardan bir misal görkezjekde. Yine şu taýda bir sadaka berilýär Araplarda. Bu 60 ýyl 70 ýyl töweregem. Şu wagt saçakda görýäniňiz iýip duranlar nemeler baý maşgalalarda. Şolar häzir garyn doýurup durlar. Sadaka nemedir. Yine el bilen iýmek meselesi hem şo taýlardan gelýän. Ýa-da onam görüp bilersiňiz Araplardan. Indi şu taýda häzir baýlar iýip boljak. Soň şular turup gidenden soň garyplar gelip oturjak, şulardan galan zady ýa. Yani bu Arabistanda giňden ýaýran bir zat. Günümizde de käbir ýerlerinde bar, ýa-ni kän ullakdan görünmese de. Indi bu taýda diňe aýallar aýran oklar. Aýala hiç ýok. Ýani häzir şu baý ýigidimiz elini ýuwup oturup gidýär. Indämine bir giden garyplar oturdy ýanky ýere. Eýelep ýanky saçaň ortasy ýene nämes bir ütgeşik bir däpleri barda. Indi bu adamlar da bir ýanky sınıflaşma bar. O aýallar aýry, garyp erkekler aýry, soň baýlar aýry. O baýlar birinji iýe, şolardan galanny garyp erkekler iýe, garyp erkeklerden galanny aýallar iýen bolmaly. O şeýle bir neme däp. Indi bu däp ýanky islama gönden göni geçýär İslamda. Ýanky aýallar aýry oturmaly ýene näme diýip bir nemeler geçýär. Gullar has aýratyn bir nemesi geçýär. Kur'anyň için okasaň gullaryň bir ullakan hak hukuky ýok Kur'ana görä. Ve gulçuluk bir adaty bir zat ýaly görkezleýär. Ne bulam şu nemesi. Günümüzde de şunu ýaly edil. Ýanky gatmenze şu görüp duran nemäňize. Üýtgän zat ýoksa Araplar däplerine gaty bagly bir zat. O täze din oýlap tapsalarym ýene de şu däpler bilen ýörederler bu işi. Şonuň ýaly bir neme. Aýratyn bir üýtgeşik bir neme milletde. Indi ýa-ni sen nemäni aýdyp geçdiň de İbn Fadlany. İbn Fadlan 10-njy asyrda Oğuzlaryň arasyna gelip ýaşaýar. Soň ýazan demesinde ýa-ni Abbasi halifasy üçin ýazýar da. Oğuzlar ýoluny ýitiren eşek diýip ýazýar. Bizim atalarymyza eşek diýip at berýärler-de. Olam näme üçin eşek diýip aýdýar? Ine ýanky seniň aýdan ýeriň bar-a. Gurultaýy gatnaşýar. Ine sen aýtdyň ilçiler hem gatnaşyp bilýär diýip meclise. Meclise daşary ýurdun diýerler şo döwürlerde başga bir halklaryň ilçileri gelip gatnaşyp bilýär. Soň gelip gatnaşýar. Olam girýär. Soň görýär hemme kim pikirini aýdýar. Aýalam aýdypdyr, bir çopanam aýdypdyr, ýanky hanam aýdypdyr, padşaham hemmesem aýdypdyr. Soň bu durýar haýran galýar. Bular diýär samsyk diýär. Bularyň diýär bir lideri hiç zady ýok. Bular diýär ýol nitren eşek ýalyp dinam ýok, hiç zadam ýok diýär-de. Şeýle ýanky häzirem açyp okasaňyz İbn Fadlanyň seýahatnamasyny açyp okan içinde ýazýar men şahsan özüm okudum. Ya şeýle bir zat ýazýar. Evet, rakatlaram ýazyp durýar. O bärde aýdylmajak zatlaram ýazyp durýar ýanky aýallar bilen baglanşykly meselelerde. Araz nahar ýende däm diýär saçak başyna gitdik. O aýal gelip saçagyň başynda oturup olam nahar ýedi. Bizim ýanky islamy nemämize görä hiç dogry gelen ok diýip ýazýar. Ýanky aýal daşrakda bir ýerde imelýär-de. İmelen däl. Olaryň nemesinde. Şonuň ýaly bir
düzgündäki sistema ýa-ni biz Araplaryňka geçipdiririz. O günümizde şu. Günümüzde näme var? O günümüzde prezidentin permany var diýerler. Perman çykarýarlar. Bolup biljek zatmy perman. O perman diňe padşanyň, sultanyň bolan ýerinde çykyp bilýär. Onuň daşynda çykyp bilen ok. Indi şu İbn Fadlanyň o taýda bularyň lideri hem ýok diýip samsyk daýna men açyk aýdaýyn. Meclis ýani o taýda häzir Ýewropa gitseň lider görüp bilýärmi? Ýewropada lider barmy? Ýok. Seheljek bir zat bolýar. Mysal üçin Gollandiýanyň premier ministri göç meselesinde o ýani söz beren zatlaryň ýerine ýetirip bilmedim diýip wezipesini taşlady özü. Öz işleri bilen aýryldy wezipesinden. Ýa-da geçen ýyl o Şwesiýanyň aýryldy, Angliýanyň aýryldy. Özleri aýrylyp gidip dur. Ýani başaryp bilmek. O arada Gresiýanyň hem näme aýryldy? Temir ýol bar. Näme temir näme dep 3-4 tane adam ýollar. Ýani otly. İşim başarmadım ben diýip otly ýykylýar. Ýani o taýda bir lider, bir adam däl, ýani meclis uly rol oýnaýar, soňra töre ýani konstitusiýa uly rol oýnaýar. Bizim atalarymyzyň ýaşaýan döwletlerinde. Şonuň üçin uly döwletler urandyr. Haçan da ýani Araplar bilen tanışyp şolaryň dininde geçenden soň iň soňky döwlet o Seljuklu boldy. Olam o 100 ýyla da ýetmedi. 97 ýyl, 98 ýylda ýykyldy. Pikredin. Ondan öňki Kiçijek Oğuz Konfederasiýasy var, edil goňşusy. O şol 350 ýyldyr dowam edýär. Konfederasiýa 350 ýyl dowam etdi. Ýani ullakan imperiýa 100 ýyla ýetmedi. Näme üçin sebäp? Yani meclis olmasa güýjü bir adamyň eline bersen däl diýerler de soň öz arasynda da kırılışıp başlaýar bular. Güýç almak üçin. Ýoksa o ýanky aýdylary Seljuklu nämesi var imperiýasynda dindarlarym bir söz eýesi bolupdyr da. Şonda bir kitabynda var, men bir kitap okudum bolyn. Hiç iş edýän adamlara, ýani bürokratlara gün bereni okenjol mol dindarlar. Bulary cehennem bilen gorkuzýarlar. Yani tökme atyp bulary içeri galdyryp, gazamada aldyryp, ýene-de o taýdan çykyp kaçyp bular. Ana şol biziň türki il düşünjämizde bardyr. Şu taýda ýazýar-da näme? Dini nemesi ýok diýär, garaýşy ýok diýär. Yani dine hiç ili Dini bir sınıfı yok. toýa gatnaşmaga aňyrda ýok o. Dini sınıfy ýok diýär. Doğru. Soň ýene bir neme var da, ine Gök Türk döwleti diýip tarihe geçen tarihiniň Mongollardan öň, has öň. Iň uly bir döwlet bolupdyr. Ýani häzir günümüziň Koreýadan başlaýa Näme çelli gidýär? Kavkazlara çelli gidýär. Tutuş pikredin ýani häzirki näme ýaly Russiýanyň territoriýasy uly. Ýöne näçe müňü näçinji ýyly häzir ýadyma düşenok, ýöne gaty köp ýyl diýen gön häzir aýdyp biljekde. Araz ilkinji o iň güýçlü döwletleriň biri. O wagt Hytaý kiçijek bir zat şo döwürler. Ýöne nemeler var? Grekler, Rimler döwründe de. Pikredin şo döwürde şonuň ýaly ullakan territoriýany dolandyrmak üçin nähili neme ukyp gerek. Ýani bir sistema gerek. Näde etdiler şu mecliste, ýani dogry kararlar alınıp. Bir adam 1-2-3 dogry karar alsa, 4-njisi ýalňyş bolup bilýär, soň bütün öňkeden işlerini ýani terse öwürýär, terse çevirip bilýär da. Şonuň ýaly bolmaýar meclis işinde
Aňsat ýalňyş näme gidilen ok ýa bir teknik bir ýalňyşlary hijem gidilen ok da. Şonuň ýaly bir ýagdaý käşke kartasyny alan bolsam görkezerdim. Öň bir gezek görkeze aýtdy O, aslında. yani kaýçyň ýaly näme Hytaý şo döwür bir kiçijik bir bölejik eken. Oň üstünde Tibet we Gara Hytaýlar we ondan Gyrgyzlaryň, Gazaklaryň oturan ýer jembi şeýle gidýär eken de uluk karta. Aha. Aslında bu hazır nämäni getirip bilsem suratlam görkezsem hasam gowy boljak. Ya Bir de asal ýönüş tarihi öwredenlerinde ýasama tarihi öwredýärler türkmenler hiç wagtdan bir yani göçebe bolupdyr diýýärler. Diňe göçebe ýoksa menne nestada nideme belli vardım. Mavere u nehri diýär yani Arapça da. Amderya we Sirdarýanyň ortasynda bir giden näme bolana 6-7 san şäher demirçilik diýdi, daýkançylyk diýdi, atçylyk, okçuluk hemmesi ösene şu taýda. hawa. Soňra näme Suat Fergana tüzlügi diýip tanalýan yer bardyr. Yani o taýa mene şonuň ýaly bolan. O taýdan kömür da adam çykyp, o taýda da esasy demirçilik işler bolupdyr. O merdana sen gurrun verip dur men surat çıkarayım da sen bunça boldu suratsız näme etmeli bu işi jemlemeli. Indi şol Araplaryň bir de ýetiren ýanynda yani öz döwlet sistemasyny getirip goýarlar. Wali diýip bir zat bar. Eger aýdyn kim Velayetçi bolýar da velayet. ha o velayete nemeden halifatdan neme ýerlerdi haliflikden häkim hökmünde. Kutaybe bin Muslim diýär. Ene türkleriň yani biziň ata-babalarymyzy gyran şahsiýetçi. 705-nji 706-njy ýyllar Buharany 3 kere ýagmalýar. Samarkandy, Beýkent diýeni. Basyp alan ýerlerinde de ýoluň uruna çark goýdup şeýle näme şoň üstüne ýa-ni türkleri oturup näme diýär eken da, serki diýär ekenler da şeýle üstüne oturdup. Müňläp zenanlamyz gyrnaga edilipdir. Gyrnagam bilýäňiz näme edilýär. Çagalar gylyçdan geçirilipdir, erkekler. Öýdüp bularyň işlän demirleri, altynlary, ýüpekleri hemme zadyny ýagmalap öz ýurduna daşapdyrlar da. Asyl bolsa şo taýda nämäniň ýoluň urunda oturanda türkler, nemeler we nemeler farsylar we sogdiýsler we ol şuwatky täjikleň atawasy, ýani söwdegar bolanlar. Yani ýüpek ýolunyň urunda oturanda biziň owuzlarymyz. Biziň ata-babalarymyz. Şo taýda birinji mekipdirçiler ýorunjana mekipdir Hytaýlaryň özleri gelip şu owuzlardan ýorunja ekmegini öwrenip gidýärler-de, ýorunjany tohumlaryk. Yani şol bolmasa bize o taryh ters öwredýärler türkmenler hiç bilmändir, bütmändir, şu atyň üstünde alamançylyk edip beripdir diýip taryhy ters okadýarlar bize. Arabanam şöyle bir atlar araba var. Şu nämäň urunda gatnalan da yani Küpek ýoluň urunda şu atlar arabanam tarihten milattan öňüm türkler näme dipdir diýip ulanşa getiripdir diýip bir näme maglumatlar bar da. Hani şaýda şol araplaryň öz nämesine yani öz dini bahanalap megapolisleri yıkıp yamırıp yer diýip, toprak diýip, yani salgyt diýip gelen da esasy. Näçe şäherleri Buhara, Samarkand, Beýkent, Toharistan diýär. Harezm owuzlaryň nemeleriň oturan farslaryň şat sogdiýslerin oturan ýerlerini ýagmalap, ýakyp, yamyryp öz nemesini oturdýarlar da. Bular ýöne türkler mene biziň owuzlar 200 ýyllap
garşylyk berkezýärler, ýani şol İslam dinine girmejek bolup Araplara boyun bolmajak bolup. Suluk Hagan diýip bir var, şoň öňderliginde 20 ýyl lap göreşik edýärler. Gelip Horezma çella gelip Araplara gaýtaran ýerler hem bolýar da. Ýöne şol Selçuk Hanyň Selçuk beg diýerler da, şonuň nämesi bilen siýasaty bilen soň Araplara bolýar, Arap kulturyna çykýarlar da. Şol şu wagtdyň zenanlamada da ýalňyş söz aýdylyp göwün etmezçilik edip bir satyn alyp satyp goýup bir ýöredilýän bir düzgün bardyr, şolam şol Araplardan gelen. Ýoksa mene ýakyn diýip sereden men bir kitap okudum da Kesarkaş diýip, şonda Mangyşlakdan gelýärler, türkmenleriň bir tiresi oturýarlar Kesarkaşda. Eýrandan neme gelýär? Ýagy geljek diýip ses eşdilýär, ýani töwdüler bolýandyr, ýene çopan bolýandyr, onuň üstünden habar gelýändir da. Şonda ene şol taýdaky tire ýyle ahalatly bir serkezdelik edýär da. Onuň nähili diýýärdiň. Uruş ýok, ýagmy neme ýok, ýagy gelmek gaty öz gojalygy bilen öz işi bolup gören. Ýöne şonuň ýaly ýagy gelende, alaman gelenlerde üstüne toplanyp biler ekenler da, ýani mejlis edip. Aýallarym şol wagtdan anlamaz, gara çekilip oturan ok ene gurşundan ok ýasýarlar, mal soýup gowurma edýärler, gara tyl diýilýär ortalardan. Ýani kömek güýji hökmünde, ýani gatnaşypdyrlar, gerek yerinde eline ýara galyp çalyp çykypdyrlar. Zenanlamadan böyle Araplar sebäpler biz depkilenýär da, ýogam bele ýagdaý bolmadyk. O Merdan aynen şu kartanam senem görüp duransyňdyr. 6-njy asyrda 8-nji asra çella, ýani 2 asyr şu territoriýa saklanyp durdy. Ondan soň neme diýär? 2 bölünýär, gün dogry, gün batar diýip, soň gün batara üýüşüp nemedenler oguz bolýar. O gün batarda galanlaram şu neme, soň hemmesem ýuwaşlyk bilen göçüp gelýärler häzir bu taýa. Näme diýilende. Xitay güýçlenýär, olary neme basyp alyp darga diýär da garaz. Şonuň ýaly bir ýagdaý ýöne. Ine şu ululukdaky döwlet tarihte ilkinjisi. Soň bundan soň Mongollar şu ululukda bir neme, bundan biraz uly imperiýa urýarlar da Mongollar. Ýani tarihte ilkinji şu ululukdaky bir döwleti guran biziň atalarymyz. Bu zatlar o bilinen ok, gynansak da bilen oklar öwredilmeýär da, ýani özüne o türkmen diýip, ýöne türk sözüne eşitmekde gary gelýän ýeketäk bir millet bizmiken ýa. Türkmen adyň demesi o türk o izine goşulan goşulmasyn, ama o Araplaryň nemesi bilen täsiri bilen goşulan bir neme de. Bu maşeyle ýani biziň atalarymyzyň Araplaryň o dinine geçmesi o bir gece, iki gecede däl, 7 asyr dowam edýär. 7 asyr az däl. 8-nji asyrdan başlaýar uruşlar. Ondan soň 15-nji asyra çelli dowam edip gelýär. 15-nji asyrda eýýän soň türkmen nemesi bir moda bolup başlaýar. Ýöne üns beren bolsaňyz ine biziňkileriň bir hili kabul etmeýänliginiň nemeleri var da. Geyim gejimler hiç haçanam Araplaryň kamengzän däldir. Yalandan dilden aýdylýar da bu zatlar. Ýoksa ine Maleziýa gidin, Araplara gaty mengzeşdir geýin şekli. Ya da ondan başka Afrika ýurtlaryna gidin. O nirede Afrika, o uzak yerlerine. Olar hem Araplaryň nemesine göne alypdyrlar da. Yani biziňkiler o şu wagtda almandyr, häzir hem alanok. Häzir hem alanok. Yani
bir hili arada galypdyr. O ne Arapların dinine doğru ne aňyry ne bäri bolup şu wagt näme diýip näberli bir döwre girdi-de. Ýöne Gazaklar biraz o tarihe doğru syn edýärler. Tarihte näme biz kimdik diýip. Yani bizimkiler ine ullakan döwlet kurdu. Türkmen bir näçe döwlet kurdu. Ya Türkmen bir näçe uranok. Türkmen ady bilen bir sanjak döwlet kuruldy. Türkmen ady bilen. Ondan soňkylar kän näme edilmez. Soňra Osmanlı Türkmen diýip aýdyp bilersiňiz. Ýok, Türkmen Osmanlı 15-nji asyrlarda göçüp başlady. Ýöne Osmanlı ýa o taýda 11-nji asyrdan yerleşip başladylar. Ýani Osmanlı däl de Selçuklunyň nemeleri yerleşdi. Ondan soň göne kän uzun bir wagt geçmänkä Osmanlı nemesi hanedanlygy peýda boldy o taýda. Ýöne Türkmen göçü 15-nji asyrda başlady. 4 asyr soň. Ýani häzirki Türkiýanyň nemesine Türkmen göçü 15-nji asyrda başlady. Näme üçin 15-nji asyrda diýseniz, 15-nji asyrda ýam Orta Aziýada hemme kim Türkmen diýip özüne atlandyryp başlaýardy. Şonuň üçin esasan seretseňiz göçleriň iň ulusy Türkmen ady bilen göçleriň iň ulusy 15-nji asyrda bolýar. Soňundan baranlar. Olaryň köpüsi häzirki Antalya, Alanya, Mersin diýdi, Aydın diýen ýerler bar. Türkiýanyň deňiziň boýu. Ak deňiz diýerler. Ak deňiz ýa-da Ege nämäçelli. Şo taýa ine türkmenleri yerleşdirýär. Ýöne üns beren bolsaňyz olaryň türkmen adyny gysga wagtyň içinde nemedendirler? Ýani yörük diýip alýarlar. Göçebe diýmek ýani. Göçebe adyny alýarlar. Türkmen adyny ýani Orta Aziýada wagtyň geçýärdi. O ad ine men musulman menden salgydy azal diýip aýdyp bilmek üçin. Bu owa kimiň owasy? Türkmenleriň owasy. Ýani musulman diýmek manysyna gelýär. Bu owa kimiň owasy? Bularam türkmenler. Ýani gelýär, ýani wali diýdiňe, velayetçi. Şo velayetçi salgyt toplaýandyr. Wali ýani velayet sözünden gelýär-de. İkisi bir söz. Velayet diýmek şol neme? Territoriýanyň demesi manysyna gelýär. O wali bolsa şo territoriýa seredýän adam hökmünde gelýär. Soň näme diýär? Mysal üçin Balkan Hazar deňiziniň ýakasyndaky velayetde ýaşaýanlar kim? Ýomut türkmenler diýär. Mysal üçin aýdýanda düşünip bolmas üçin. Türkmen bolsa onda bulardan salgydy. Musulmanlara näçe çalynýan bolsa şonu çalmaly diýär. Yani bu zat bunun iň köp nemesi salgytdan kaçmak diýilýär. Yani az salgyt töleýämişiň diýse o hristiýan diýerdiler. Başga adam diýerdi. Şeýle ýöne biz hakykatda Oğuz ýa-da Oğuzlardan biraz aňry gitseňiz o Türk ady bilen bilinýär. Yani iň köne sözleriň nemesi daşky çeşmelerde de Türk diýip geçýär. Öz içindäki çeşmelerde de Türk diýip geçýär. Yani Özbek sözüne de geleli. Yani Özbek sözü hem 17-nji asyrda ortaya çykan bir neme ad. Mongollaryň bir Özbek diýip bir hany bar. Özbek diýip bir han gelýär. Şol yani nemen Buharany basyp alýar. Häzirki Buhara şo töwerekleri. Soň şo hanyň ady bilen adlandyryp başlaýarlar şo taýdaky ýaşaýanlary ýa-da soň gidip ýerleşip ýaşaýanlara. Özbek demesi şo taýdan gelýär. Türkmen kam edil şonuň ýaly eger seretseňiz. Ýöne Oğuz ady eýle däl. Oğuz adynyň döreşi birazrak başgaçarak ýani üýşüşüp oklar diýmekde Oğuz sözüni günümizdäki dile terjime etsek
oklar manysına gelýär Oğuz diýmek. Yani o tireler demek. Yani ne için tireler deyipdir ya. Köpsü Xitayın zulümünden ya, içinde neme çıkıyor? İçki söğüşmü gozgalan çıkıyor. İçinde ayaklanma çıkıyor. Şu anda demede Orkun yazılarında yazanına göre Xitay içeriğini karıştırdı deyip o neme diýdi. Xitay içeriğini karıştırdı. Son nemeler döwlet ikä bölündi. Bir tarapy Aňra göçüp gitdi, olar Günbatara göçdi, olar Oğuz boldy diýip geçýär-de. Ýa-ni oklar diýenligi bolýar. Ondan soň olar şo taýda ýyl gurdy diýip dowam edýär. Şeýleräk bir ýagdaý. Ýöne bu waka seretseňiz eýýäm 6-njy, 5-nji, 4-nji asyrlaryň nemeleri bolýardy. Ýöne ondan öň bizim eramızdan 200-nji ýyllara çelle gidilýär. Ýa-ni Türk döwletleriniň nemesi prinsiplary, guruluşy, düzgüni, döreşi. Şonuň ýaly bir neme bar. Gyzykly bu zatlara oýna bizimkiler bilmeýär häzir şunu dinleýän adamlaryň köpüsi bir wada bir üýtge şüprak bolandyr. Owa biz näme türkmen dälmi diýip owa sorap biler. Owa hakykatda türkmen däl, soň aldyň bolady. Ondan Sapma. owa türk Dakylan. sözüniň ýyzyna owa men ýa-ni iman sözüniň sapylmasy bilen gelen bir zat. O taý şeýle. Ýoksa näme üçin ine häzirki Türkmenistanyň çäginden göçüp baran 15-nji asyryň türkmenleri häzir özüne türkmen diýen ok. Näme üçin diýen ok. Göne ýa-ni Osmanlynyň çägine barar barmaz atlaryny üýtgedipdir, yörük bolupdyr, ýene näme bolupdyr, başga zat bolupdyr. Häzirem günümizde türk bolup dowam edýär. Ýani 2000 ýylyndan öňki adyna dolanyp gelýärdi. Şeýlere. Owa boyun ola fele nokta. Tahtaçy diýä, yörük diýä özüne çöýdüp memediýär-de. Şeýlerek o merdan başga goşmaça zat aýtjak bolsaň bir saata dogry gelýän eken, biz onu kän uzatmaly. Owa, endi. Köp maglumatlara aýdyldy, soň dowam edýäris-de. Yani bizim aýtmamyz o bir başlangıç ýokmunda, ýani okajak diýseniz gaty kän maglumat çeşme bar, hem rus dilinde de, hem ingliz dilinde, hem türk dilinde de. Gaty kändir, o bizim Türkmenistanyň o dilinde ýok, ýani onu aýdaýyn. O okap demetjek bolsaňyz, gyzyklansaňyz gaty kän maglumatlar bar, hem gyzykly. Köp zadam o göz ýetirip bolýar. Şo türk dilini bilmeýänler bardyr, ene rus dilinden okap bilýänler, Lev Gumilov diýip bardyr. Şolam türkleriň gelip ýaşaýşy ady barada, ýani kulturasy barada ýazyp geçýär bir PDF kitaplar bar. Ama bolup bilse wa ýa-ni sorasalar paýlaşmam biler solara, eger tap bilmeseler. Onda jemläýeli. Owa. Bolýanda. Sağ oturuň ýyldaşlar. Sağ olun. Dinleýäniniz üçin. Ýene-de görüşýänçek.